Hadi Urazan. Yürüytü täzeýiň şanyna hormatyny. Toýlar gutly bolsun. Karaşdy ýurdum güllesin, täze ýylla, asmanymdan ak nur ýagsyn, täze ýylla, öýleriňize döwlet gelsin, täze ýylla, arzularyňyz hasyl bolsun, täze ýylla, oy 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 oy. Bugün geldi täze ýyl, bugün geldi täze ýyl, ýürekleri joşurup geldi täze ýyl, bugün geldi täze ýyl, ýaryma ýan salıp geldi täze ýyl. Ýakman dogullar bagy toýunyň owadan produktory, Ilham Baýmurat şanyň bagy toýy. Baýmurat bagtly ol, bagtly ýaşam. Baýmurat ol, bagtly ýaşam. Qoç-qoç oğlum ayalım kıyılan olunda. Baýmurat Arajamal bagtly bolan, bagtly ýaşa. Baýmurat arka bagtly ol. Amzan Baýmurat bagtly ol, elime dama bagtly ýaşa. Görjäň owul görsin. Gammy doganam bagtly ol. Baýmurat Arajamal bagtly ol, elime dama bagtly ýaşa. Baýmurat bagtly ol, odakas bagtly ýaşa. Daýda bagtly bolan, görjäňiz geljeňiz diňe gowul bolsun. Detdan studiýa malatçy. Baýmurat bagtly ol. Bir-birine münasip yaşlar, baktı olun, baktı yaşlar. Onun emekliwalar dowam edýär şahatlyk şowkun bilen. Bizden daşyşmaň, destanyň ilkleri hyzmatyňyzy.